Salam eylik, berqarar döwletimizin bagtýarlyk döwrüniň mehriban adamlary, saman oturanmasyňyz. Biz siziň her biriňizi äle mowluklarını arzu edýäs. Biziň sunadymyzyň hak howanlary, döwrümiziň halipasy, gahrman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, tutýan ähli tutumly işleriniň mudam arwaçlyklary, üstünlikleri betenmegini tüýs ýüregimizden arzulap mehriban ýerleşler. Sunad sarpat gepleşigimizi tomaşa etmäni çagyrýar. Ediz oğanlar, ediz arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmaň watan ýylymyzy toýlama toýu, bayramlamyz bayramlary ulaşýar. Ine biz ýakyn wagtlarda ata-babalarymyzyň arzuwynyň wysali, şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýun toýlar. Ine şu toý münasibetli ýurdumyzyň ähli ugurlaryna, ähli ulgamlaryna zähmet çekýän ýerleşlerimiz, watandaşlarymyz toyu özlerinin bayramçılık soğutlary bilen gelýärler. Şunym gepleşigimizde ediz diýarymyzda aýdymsaz sunadyny Halipa şäherlik ýoluna goýulýan sarpa şeýlede ýurdumyzda toýlanýan toýlary, taýýarlanýan soğutlar dogrusyna söhbet etmek üçin biz Türkmenistan sunata at gazanan işgäri Bayram Oraz bilen söhbetdeş bolmakçy. Bayrama hoş gördük. Şuny gepleşigimizde emmämiziň bilişimiz ýaly şu ýylda Türkmenistan parahatçylyk we ynanşmaň watany ýylyna ýylyň başyndan biz bir näçe toýlamy toýlap başladyk. Öňümizde ýene-de bir gowy bayramçylyklarymyzyň, ul bayramçylyklarymyzyň biri şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramy. Ne şu bayramçylygy eýem ýylyň başyndan biziň ähli ýerleşlerimiz, watandaşlarymyz özleriniň toý sowgatlaryny taýýarlap başladylar. Şu bayramçylyga özüňiziň ulakan sowgatlaryňyz bilen gelýäniňizde biz tüýs ýüregimizden ynanýar. Ilk welene bayramçylyk gutluglaryňyzy ýerleşlerimize ýetirdiňiz soňam şu bayramçylyk sowgatlaryňyz dogrusyna bize gurrun etip berseňiz. Türkmen ilimizde näme şu her bir bayramçylygy şeýle gyzykly geçirýärler. Ýurdumyz parahat oň başynda da hormatly prezidentimiz dur. Men özüm Aşgabat şäheriniň özümeň etrabynyň 159-njy çağlar wagynda işleýände aýdym bolmaly bol. Çağlar garaşdyrlyk bayramçylygymyza taýynlygy eýýäm ütgeşikde. Çağajyklarymyzyň öz watanda söýüşi, ihlastlary görmek bolýar-da. Ulu bayramlarymyzyň biri garaşdyrlyk bayramymyzyň 30 ýyllygy. Garaşdyrlyk diýilýän ulu da muňa bu giňden taýynlyk görülýär. Her bir bu doklarda, her bir adam özüniň ul sowgady bilen barýar. Sunod işgärlerimiz özüniň gowy aýdymlary bilen barýar, tanıtlary bilen barýar. Şu bayramçylyk bilen hormatly prezidentimizi, mehriban ilimidi gutlaýan oy hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan her bir tutumly işleri oňuna bolsun, elmidama ýurdumyz parahat bolsun, çağajyklanmadyň sesi elmidama ýurdumyzy ýanglantyp Ediz arkadamyzyň saýasyna häzirki döwürde biziň medeniýetimiziň sunadymyzyň hasamy ösmek üçin, kämilleşmek üçin ähli mümkinçilikler, şertler döredilip berilen çağalardan başlap ýaş sekinler halipalaryň arasynda da dürli derejelik beýatleşikler aglan edilýär. Şu beýatleşikleriň esasynda da bir näçe täze ýaş dihinimiz döreýär, täze eserleň ajaýyp aýdym sazlaň döremegine ulakan badalygy berýär şu beýatleşiklerini. Söhbetleşdiğimiz şu pursatyny Halipa arkadamyzyň biziň medeniýetimizi, sunatymyzy ösürmekde, bütün dünýä ýaymakda döredip berýän mümkinçilikler, şertler dogrusyna da gurrun etsek. Hormat prezidentimiz çağalaryň aladasyny diýär, çağalar baglaryny açyp berýär. Ya saatçılık mekteplerini, o medeniyet öýlerini, ya gowy teýilgähler. Bu zatlaryň özü bir eýýäm geljekki biziň nesilimiz üçin, biziň adamlarymyz üçin edilýän alady da. Gowlady görüňde bir sen dörejçiligiň artyp berýär. Hormatly prezidentimiz tarapyndan atlary berilýär, sowgatlary berilýär. Aýdym sada bolan, işine bolan höwesini hasam artdyrýar. Hormatly prezidentimiz ähli ugurlarda, ähli ulgamlarda özüniň halipalyk başaryny görkezýär. Biziň göreli arkadamyz medeniýet sunat ulgamynda da baş mektep bolup dur biz üçin aýdymlary ýerine ýetirýär. Dürli sazgorlarda sazlar çalýar şeýle de biziň ýan kitaplarymyz bolan bir näçe ajaýyp eserlerden sowgat berýär. Hormatly prezidentimiziň bize peşkeş beren eserleriniň arasynda gönnen medeniýetimiz sunadymyz bilen baglanşykly bir näçe kitaplar bar. Şol eserler okamyzda biz geçmişde de türkmen halkymyzyň näme derejede baý medeniýetiniň sunatynyň bolanyny göz ýetirip bilýär. O dogry aýdýan. Yürekden bir özüň guwanýan da türkmeniň geçmişi, o türkmeniň bir milli zatlary jemlenipdir. Türkmeniň
bir geçmiş aňyrdan gelýär-de. Şonu bilmek, şol zatlara guwanmak biziň borjumuz. Geljegimiz üçin ulu zatlar da. Biz üçin Dowamatynyň dowam bolmagyny gazanmak da baýrama bu zatlar. Gaty dogry. Halkymyz medeniýetini hiç wagtam har saklan adamlar däller, türkmen milleti öz sunuwatyny söýen şol zatlarym dowam etdirip indiki geljek nesillerimize şu zatlary halipe şagirtlik ýol edip, öwredip biziň geljek nesillerimize uly kömek edýär. Ine şu zatlarym biziň sunatymyzyň mundan eýlägen bir dünýäye ýyljaklarynyň hasam bir kämilleşikliginiň, ömrüniň uzak boljaklarynyň alamaty da bayrama sizem töwelime özüňiz bir näçe ýyldan bäri şu sunatyň içinde halipalar bilen işleşdiňiz, bir näçe sadanna halipalar, bagşylar bilen bile işleşdiňiz, bir näçe täze eserler döretdiňiz. Gadimdan biziň halipalarymyzdan miras gelýän aýdymlary özüňiz işläp şoň bir gadim süýjüligini ýitirmän häzirem halkymyza ýetirip bersiňiz. Hat ýazyň ýok wagtam nesilden nesile geçmek arkaly, halipadan şäherde geçmek arkaly biziň şu sunadymyz bize gelip ýetipdir. Häzirem edýät arkadaşymyzyň çäksiz aladatynyň netijesinde biziň ýurdumyzda halipa şähertligi aýratyn uly ünsberliýe, halipa şähertliginiň ösürilmegini ähli mümkinçilikler, şertler döredilen. Edýät arkadaşymyzyň bize peşeş beren eserlerine de halipa şähertlik ýolunyň ähmiýeti barada gurrunlar beýan edilýär. Ogruňyzdan şähertler taýýarlaýan. Hawa halipa hukmany suratda özüniň şäherden taýinlamaly. Sebäbi diýende ol eýän biziň geljek nesilimiz üçin gerekli. Öz atalarymyz bagşy bolany. Bizim öwrendik-de şolar aýdanyna ýanyna baryp diňläp öz halipalarym var, esasan hem öz atamna Orasow. Hally bagşyň şägirdi bolan, mullaga dawlan, purlaga dawlan işlän adam. Çar Sopi, Recep Top, Ata Sopi. Hemmejeti bagşy bolan. Şolary diňlän soň sunnaty bolan söýgüň hatam artýar. Şol hatlary netilden netire geçirmek eýem seň borjun bolýar-da. Töweleme şägirtlemem barna öz oglum bar, gonç ýanymda gyjak çalýar. Aýdymam aýtdyrjak häzir. Şonum diňlärsiňiz. Bu zatlar bir uly zat, halipalyk şähertlik ýoluny ýitirmeliler. Näme üçin diýende biziň türkmen sunatymyzda bir gerekli adam birde. Halipa diýilen uly zat. Şoň üçin halipalar ýatdan çykarmalylar. Birege näme kömek diýse elinden gelen zady gaýgyrmalylar. Şoňa öz kömegini, himayatyny berip durmaly. Şonu eýýäm sen bagşçylyk sunatyny goýýan sarpan hasam belentde bolýar-da. Näýäň diýme çağalar bagyna şu baranda şu taýdaky çağajyklary bir aýdymy öwredýän şolaň şatlygy, şolaň begenji gaty uly zatda. Gowy sadanlar ne oran anene pet barna Allah Murat Şarif. Onun gyjak çymar Anaway Muradow meretgelli. Ne estrada ýolunun ýa-ni Atta Gurbany ýazyp bar, Öwet Tatyp bar, Ýusuf Atarow bar. Şolar bilen bile işleşip birege pikir berip aýdymlaň bolmaýan ýerlerini öwrenip şeýdip halka ýetirýär. Olam eýýäm halipa şägirtlik ýolu bolýar-da. Öz bilýän zadyň biri öwretmegiň özü gaty uly. Kiçem bolsa şondan öwrenmek teň üçin aýyp däl. Käbir bagşylara gabat gelýän ýaşazyk çağalara gabat gelýän şolaň şeýle bir bokurdogyny edýän zatlary bar bolan şonu özüme şonu hiçem özüme kiçilik bilemok-da. Uzagaş ýer gowetdiň uzagaş ýerden bir gaýtala diýdirýär-de şonu. Şondan öwrenmegim ziýan näliýek bolýan men esasy biz geljekki nesilimiz üçin şolar gerek zatlar. Türkmen halkymyzda ata kesbi ogla halalýan bir aýtygy var, sunadyňyzy bir näçe şähertleri öwredýäniňiz belli geçdiňiz öz ogluňyzam bir näçe aýdymlary öwredip şonu bir sunady atarpsyňyz. Häzir gepleşigimiziň şu pursatyny halipa şähertlik ýolunyň esasyny ogluňyzyň siziň ýerine ýetirmeňizi aýdymlardan iýleşdirmede ýetirelim.
yerlemiz ay yoluna gelmez mukayyet yiğitlik çağı yiğitlik çağı oğlanlık çağı ey dağa leylim ha Ayşal gelin elinden vay yetti bir hede hay ona gelmez mukayyet yiğitlik çağı yiğitlik çağı oğlanlık çağı dağa leylim ha ay batı kadar vurdu ömür gülüne uzun açıp geldim vay kışın yeline hey oğlun baksam eyvah yeline hay ona gelmez mukayyet yiğitlik çağı yiğitlik çağı oğlanlık çağı dağa leylim ha ay neydi değil bizden bitmez hiç merit bitmez hiç merit bak yılgınlıkça kaçır vay bizden akıl kuhu almadı aklımda vay vay gitti tamam değil ay ona gelmez mukayyet yiğitlik çağı ay yiğitlik çağı oğlanlık çağı ay dağa leylim ha ay ona gelmez mukayyet çağı ha
Vatanın zila edepli ikramliyle halayan Yer dökülüp zahmet bilen ömrünün Raçıktaki halal dur halayan Vatanını bilin dağdan zin kılıp Büyüzün yan çöllerin köllerin görün Güllere beklenen toprağım köyüm Adlı bereketli yurdum halayan Alhay halayan dünyada yeni kendadi Oğlukta tutulsun her kişi adi Ak yürekten tüydüm yediğin duryadi Tarpan tutu hakladığı halayan Kudret hirkime vatanın nani Bu acıp yurdumun gülleyen çağı Baharda gül açar temin yadi Atemekan öz yurdumu halayan Diyarımda yanlarına koşutlar Yüreğim ilayan kadın halayan Adlı bereketli yurdum halayan Atemekan öz yurdum halayan Toylamız toyu, bayramlamız bayramları ulaşar. Her bir toyda hem soğutlu gelmek bir Türkmen halkımızda değerli uğurlu. Ne halkımız biliyesiz bağışçılık sunmadığım damana yolundan bir neçe aydımları, şirin tüyücü aydımları yerine yetiriyen hem şol aydım yanlananın bizim iyileştiğimiz biliyorlar bayram oradif yerine yetiriyor şol aydım dibin. Şu derece toylama yettiniz halipalık derecesine. Elbette damana yolunun aydımları ol göz başını ir dövrlerden alqaydiya. Damana yolunun öz bir neçe halipalar va aydımlar va bir neçe damana yol bilen bir hatarda esrada yolunun ham aydımları yerine yetiriyan. İki yolu bile alıp gitmek size kıyınşanokmu? Sunğutda hersinin bir öz şiireti vardı. O estrada aydımların öz şiireti var. Dutar aydımlarının, damana yollarının öz şiireti var. Halka yeteryalık şonu aytmany başarmalı. Halk bir seni qollansın senden qoguzada garaşy. Birekden ne şutay nähilrak, şuňalrak dip sorulýa da şutay bolýam dip ya halipalamyza salgılanýar. Şulaydım aýtdym bolýyn. Şulaydım nähil bolupdyr dip. Ýöne aýdym diýilýändädi ilki aýdanda şolaydymdan özüň lezzet almasaň halka yetirip bolanokda. Sebäbi öz lezzet almadyk gadyny halka yetirip bolanokda. Halk kabul eden o. Kabul eden o. Aydymlaryny ilki özüň söýmeli. Aýdýan aýdymga özüň hormat goýmaly. Aýdýan aýdym bir halka bir göwünden turajak aýdymlar bolmaly. Damana ýolunyň gow aýdymlary bar da özüniň. Şoň süýjüligini ýitirmelerler. Şo süýjüligi bilen aýdyp bilseň halk saňa begenýär, toýda tomaşada diýilýär. Aýtulym şol aýdyma gaty gow boldy. Şol aýdymny diňledik, kon şeýle gow diňledik, kedil etdik.
Ine bu eýem adamlar aýdym sada bolan hasam höwütiniň artýandygyny görmek bolýar. Onun bir çeken zähmetiň rehnet O, de şeýlen Onun bayram. ol biz üçin gatyl zatdy. Hasam bir täze zatlar döretmäge, ýene täze aýdymlaryň üstüne işlemäge ullakan ter berýän zatlar. Bayram siziň dörejiligiňizi bir näçe gowy aýdymlaryňyz we damana ýolunam, estrada ýolunam dörejiligiňizi esasan dinanlar wasp edýän aýdymlar, mehriban inelenmeli wasp edýän aýdymlar has köp ýerine ýetirilýän. Näme üçin? Sebäbi diýende eneleri, zenanları wasp etmeýän şahirem ýok, bagşam ýok. Biziň türkmenimizde bir zenan maşgala goýulýan, enelemizde goýulýan hormat uly. Öýüňe gelin gelýän, şonda bir şoň şaňyrdap düşendi, göreňdi bir adam tolgunmajagan bolsa tolgundurýar da. Nähile edip wasp etjek gelýän. Ýani gözel gyýylanmyz bar. Şolara sine diýen bolyn töleme diýdirýär da. Inelenmez bar, nurana ýüzlük. Şolar wasp edesiň edi. Türkmenistanyň halk bagşy Nurberdi Gul halipamyz özüniň biýüleri bilen halka tanatdy da. Durdumurat Berdiýew bar. Aýnalar aýtdy. Bir halkyň ýüregine girdi da. Menem bir 5 tan gelin hakyny aýdym halka ýar-ýam halk dinletdi, şonu gowy kabul etdi da. Her bir işte, her bir kärde şu medeniýet sunat ulgamynda da şeýle halipa ýüzlenilýär ýöne hökmani suratda, sunatda öz ýoluny tapmaly. Ýani siz özüňiz bellediňiz de Nurberdi agaň bibileri ýa bolmasa Durdumurat Berdiýewiň aýna bir halkyň kalbynda ebedi ýaşaýan aýdymlary öwrüllerden siziň ýerine ýetirýän gelinler diýen aýdymlaryňyzdan edil şolar ýalyk. Häzir gepleşigimiziň şu pursatyny mehriban dinanmyzy, owadan gelinimiz, enelemez wasp edýän aýdymlaryňyzdan iýleşsemize ýetirelim. Başladyk. Kerimli Allah'a bolup minnettar. 5 gün bu dünyanın kadrını bilin. Çünkü bu dünyada nice nimet var. Gelin son dünyanın nimetini bilin. Çünkü bu dünyada nice nimet var. Gelin son nimetin kadrını bilin. Bal ipeknin giymege de var. Aşık mahzuk bunu tüymege de var. Vatanın var bunu yaymaga da var. Dünyanın bitirlin kadrını bilin. Vatanın var bunu yaymaga da var. Dünyanın bitirlin kadrını bilin. Alhay! Oğul yerde, oğul iyidin bar bolsun. Töründe pada yarın bar bolsun. Bu beklin ömürden yine bar bolsun. Galın zor ömrüne kadrını bilin. Bu berlin ömürden yine bar bolsa. Galın zor ömrüne kadrını bilin.
Şatlık şagalanlar gözden uçmasın. Birek birek dene kine etmesin. Doğunun ayrı düşmesen. Ağdı bir oğuzlum kadrin bilin. Doğunun ayrı düşmesin. Ağdı bir oğuzlum kadrin bilin. Ağdı bir oğuzlum kadrin bilin. Sol verilen ömrün kadrin bilin. İnce aylardan mehir dindiren, inelerin kul mehrini tüyzeyen. Binalap arzulap dünya inlerin, inelerin kul mehrini tüyzeyen. Kâvelerin kul mehrini tüyzeyen. Yaşa çıkan fipalanlar başından, ak biberi kovanındır taşından. Gece gündüz yatman seni hudüne, kâvelerin hudüzünü tüyzeyen. Zat kâvelerin hudüzünü tüyzeyen. Aley! Gözüm kulağımda aydan gölleri, onun beren yavurları, pentleri. Yedip akıl verip dile ulları, bir aydan kâbeleri tüyzeyen. Ve aydan kâveleri tüyceyen. Bu dünyada kendir olan gımmacı, koyun yenelere madam hormacı. Yetimden danatı hem de kâveti, karrazuan yeneleri tüyzeyen. Karrazuan yeneleri tüyzeyen. Siz dünyada nefimlerin kâveti, yenelerin hudüzünü tüyzeyen. Zan kâvenin hudüzünü tüyzeyen. Binalap arzulap dünya inlerin, zanecimin kul mehrini tüyzeyen. Kâvelerin kul mehrini tüyzeyen.
Köp sağ olun bayrama yerini yitirip beren aydımlığınız üçün, gıdıklı gurrunluğunuz üçün, bizim geçmişte halipalarımız bilen bağlanışıklı, milli mirasımız bilen bağlanışıklı, öz bilen zatlarınızla şun kuyunu iyileşlerimiz bilen, biz bilen paylaştınız. Biz size bundan eylem sunu delimin ullakan sündükleri arzu ediyat. Koy bizim toylanmazı, sizin yerini yitiren aydımlığınız hemişe belentliklere yanlansın. Toylanınız kutlu olsun. Ne tügülümü Türkmenistan'ın garaşdırıldığının 30 yıllık toyu öňümizde. Şoňa her bir adam özünün ul sowgady bilen barya, sunugy işgärlerimiz özünün gowy aýdymlary bilen barya, tanslary bilen barya. Sunugy goýan hormat üçin, biziň halipalarymyza goýulan hormat üçin, ýaşlarymyz üçin, edýän ulu aladalar üçin. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Yurdumuz abat bolsun, toýlanmadan kutlu bolsun. Mehriban ýeşler, şun bizim gepleşigimizde Türkmenistan sunata at gazanan işgäri Bayram Oraz mehmançylykda boldy. Biz gepleşigimizi aýdymlar bilen dowam edýäs. Görkezip nuru cemalın ayırdın zirden gelin. Gidep gamzalın tüýgüne yartırdın derdim gelin. Kamatın beyker sıfatly zuraýyň derden gelin. Bakıp doýman gül yüzüme, gül yüzün uğurdan gelin. Göz ucundan oğruyum ara yüreğimem yerden gelin. Şekerden bir acayip sonudun, her hünerden maskaryan bir akıllıdan dün. Hüncü deyin düdülündür, dişlerin dürden gelin. Ancamadın garip gönlüm gitme cana köle. Aşık kocan koy başına hürmet aslan dibine. Aşığa koydun cennettir gül yüzün uğurdan gelin. Ancamadın garip gönlüm gitme cana köle. Aşık kocan koy başına aslan dibine. Aşığa koydum cennettir gül yüzün uğurdan gelin. Göz ucundan oğruyun harap yüreğimem erden gelen. Oğullar seni bilmedim. Ya oğullar seni bilmedim. Alma senin nazlı gelin. Ya şad bunu oynam
bilmedim armadının nazlı gelin. Ya hemedanda bir kuyu var, şekerden şerbet toğu var. Al her gelinin vınadı var. Ya her gelinin vınadı var, armadının nazlı gelin. Şamurda yazadın bilen, bilbilde yuvadın bilen. Yarın gülü cenazın bilen. Ah, nun gülü cenazın bilen, armadının nazlı gelin. Bağışıpır desan bağladı, kesip ciğerin dağladı. Ya Pınhan kötüdü ağladı. Ya Pınhan kötüdü ağladı, armadının nazlı gelin. Ya her gelinin vınadı var. Her gelinin vınadı var, armadının nazlı gelin. Hey hey ya. Merhaba iyileşler, ne gepleşimizde sizi yetirmekten söhbet eşliklerimiz, aydınlamız şulardan ibaret. Ediydi onlar, sizin arzularınız yolla adaşmasın, olan in arzulanyan, in ediydilenyan, öde yetmeli mendiline yetip, siz maksat muradınıza kavuştursun. Bizim ähli halifamız, hurmatly prezidentimizin can sağ olsun, ömrü uzak olsun, iyili yurt bähbetli tutumly işler hemişe rowaşlyklara, üstünlüklere deslensin. Yurdumuzda toylanýan şanly garaşsallygymyzyň toyu bilen hurmatly prezidentimizi, türkmen halkymyzy ýene bir ýola gutlaýar. Goý edi diýarymyzda toylama toyu, bayramlary ulaşsın. Hoş wagtyňyz mehriban iýleşler.